Kadyrly watandaşlar, bugun bize ýene bir gezek ýüzlenmegimize makul bilip, söhbetdeşligimiz öz watanymyz barada geçer. Gynansagam edil şu günkü günne soňky ýyllarda döwletimiz öz borjyny ýerine ýetirbilenok we öz ýurduny moral we ykdysady tarapyndan ýykýar. Ony nimek bilen öz milletini iýmit bilen üpçün edibilenok, saglygyna ser edibilenok. Diýmek, o berilen anama ödäp bilenok we dünýäde iň çydamly millet bolan türkmen milletiniň gözünden düşýär. Soňky videolarymyza seredimizde oglan gyzlamyz esasanam köçe lozunklary çykmagy agzaýarlar. Egerde bu çärelere başvurjak bolsaňyz, hemme hereketiniz video alynmagy möhümdir. Sebäbi size wagşylyk, güýç görkezenlerini eliňizde tutaraňyz, subutnamaňyz bolar we boşanmaga ýardamlyk bolar. Şonuň bilen birlikde ýerli we daşary ýurt mediasyny, ýagny jurnalistleri habarly etmelisiňiz. Türkiýede Amerikanyň we Ýewropanyň belli media ulgamlary bardyr. Hemmesini habardar etmeňiz möhümdir. Ol diňe özüňizi gowy bolar. Hemme zat resmi ýagdaýda bolup geçer. Hemme zat sowatly bolar. Lozunklaryňyz türkçe we inglizçe bolmalydyr. Sowatsyz we taýýarlyksyz edilen çäreler diňe ýetkän seze bar eder. Bu zatlar diýmek bilen bir netijäge gelýär. Häzirki döwlet öz impeachmentini eglan etmeli. Adamlar impeachment diýmek, häzirki döwlet öz kürsüsini meýletin boşadyp gitmeli. Ana şoňa impeachment diýilýär. Egerde şu aýdylanlary makullasaňyz, gowy netije alybilersiňiz. Gan ökmäň, gan dökmejek boluň. Hemme zat asudalyk bilen we parahatçylyk bilen çözülse gaty gowy bolar. Men size üstünlük arzuw edýän we asmanyňyz asuda bolmagyny, başyňyzyň dik bolmagyny arzuw edýän. Sag boluň adamlar.